Salam mehman oğlum. Geçen şey edi dilleşler. Öňüňde bereket, ömrüňizde bereket. Oradalaryňyz kabul bolsun. Dowa dileýleňiz, ibadatlaryňyz hemmeti Allahyň dergähine kabul bolsun. Mehman oğlum, bugünkü gün ýaýlymyzyň temasy Türkmenistany täsir edýän güýçler we diktatorlaryň, ýagny Aşgabatdaky Türkmenistandaky diktatorlaryň ömrü. Bugünkü biziň söhbetdeşimiz mehmanymyz Birleşen Türkmen Hereket adly Birleşen Türkmen Halk Frontunyň öň başçysy, Ogulky syýasy tutdu. Ykdysadyýet alymlarynyň kandidaty doktor Akmuhammed Baýhan. Akmuhammed ağa hoş geldiňiz. Sağ olun. Mehriban oğullar, inha bilşiňiz ýaly aýyň 8-inde Russiýa Federasiýasynyň prezidenti ýa-şo prezidentiň ofisinden jaň edip Türkmenistan döwleti bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň şol garaşsyzlygyny alandan soň 30 ýyllygyny gutlap şol Putin Kiçi Berdimuhammedowy şo Moskwa çağırypdyr. Türkmen döwlet tawarlar gullugynyň berýän maglumatyna görä olam bolýa men barjak gelerini şey diýipdir. Ondan oň ýandanam in eýle-bele gurrun bolmasyn diýen ýaly ähňde Joe Biden bilen Serdar Berdimuhammediň arasyna gurrun boldy. Awwa şu iki ýurdun Amerika bilen Türkmenistanyň arasyna gatnaşyklary awwa has üýtgeşik täze tepkitlere ýetirmek ýaly gurrun edilýär ýaly gurrun etýärler. Inni hamala şu iki döwletiň arasyna balans edip bilýän ýaly dip görkezek bolýarlar. Inni Akmuhammed ağa, siziň pikiriňize görä şu wagt bu uruşlar, bu häzirki üýtgäp duran dünýädäki ýagdaýlar, bular bu global siyasata nähili täsir eder? Türkmenistana, Sewike nähili täsir eder? Şular barada bir maglumat berýär. Men pikirimçe şu Ukraynada bolup duran uruş var. Onun ilki Ukraynada başlanan uruş. Şu başına da dolunmaly. Şol 2014-nji ýylda başladym diýende, şu Ukraynada şundan bahsap. Şondan başlap soňky ýylyň alınşy, Krym alınşy, uzakdan hemmesi siyasata näde uğrap barýanyny hukuklanmasy. Nähili Sevit boýunça eski SSR respublikalarynyň arasynda aýdyrlygyň ýoklugyny we şol Kremliň aýdanyny etmek islemeýän halklar öz başlap ýaşasy gelýär. Muňa garamandan Kreml şonu boğup gysyp özüni tamin etjek bolýar. Şo ýurdu derim meselem Ukraynanyň şo Donbass'a girmek, o ýerde söwüş etmek ýa-da näme içine girip desantlar bilen Krym'in özüni tamin etmek güýçlüler alınýar. Ýöne propagandada bolsa diýen bular özleri fayda uçurdy, özleri Russiýa Birleşmek barada näme bildirdi diýär-de, şuňa islegüler diýip aýdylýar-da. Emma bulardan hemmesi näde boldy? Hakykatda SSR ýykyldy, her ýurt, her respublika öz başçylygyny aldy. Kynam bolsa halk ýaşap başlady, ýoşluk bilen halk Ukraina ören durmuş baştan geçirdi ekonomiski. Ukraina ol nemesi grivni näme puly näme şeýle devalwatsiýa boldy. O näme üçin bolýar devalwatsiýa? Ukraina şol kursuny bolşýardy bolýar, ekonomikasyny. O taýda Ukraina o taýda näme dünýäni anlatjak bolan Türkmenistan ýaly.
Şu sebepten Ukrayna'n şol pulunyň näme şartlaşmagy, kursyň şartlaşmagy şu taýda inflasiýa bolmagy şu ekonomikan ýaş nemesini görkezýär. Ölüp dirilýäni görkezýär da ekonomika. Ýoşuk bilen soň bir wagt galyp başlaýar, bir wagt gezip başlaýar, ondan soň SSR yıkılından erkim öz baştaki ekonomik struktura, ekonomik strukturany kurup başlady. Indi şu taýda orset näme üçin Ukraina bilen bäsleş boldy şu taýda. Birinciden golay nemesi goňşusy. İkinciden Ukraina'nın siyasaty Ýewropada öňkü Sowet döwletleriniň içinde orset birinji ýerde durýan, Ukraina ikinji ýerde durýar. Ul döwlet ekonomiski eýleki respublikalara garanda Ukraina uly Russiýanyň arkasynda ýygynla durýan döwletde. Indi şonu näme edip şonu pesetmeli, şonu özüne taýin etmeli, bu beýleki ýurtlardyň menden habar alsyn, Ukraina bilen işi bolmak ýa-da. Onuň berde şol dünýä diplomatiýasy näme etdi gördü, bakdy Ukrainany ýoluna goýjak diýipler. Onuň bular Ukraina bilen Ukraina kömek başlady, bu Ukrainany belki haçan bolsa bir wagt NATO girer diýip pikir etdiler, taýin adetse. Bular has Russiýany baharly getirdi, bu fiýatlaşçylaryny. Şeýle bular ahyrdan çydaman, fevral aýyna 3 ýylyň başynda täzeden söwüşe girdiler Ukraina. Oşun sürdüler bir näçe ummasyn müňlerçe sallat esker gitdi bar. Russiýa tarapdan bar. Men eşitmişime göre 18 000. 18 000. Beýleki tarapam gitdisi bar. Olan komplet diýerden Ukraina tarapy. Indi bu ýetki kime gerek? Näme şol sallatlaryň gullup edýän sallatlaryň en asasy ýokmy? Aýna taýda elbetde bardyr. Olar onu isläni bardyr. Eskerlerin bu tarafın Rusya'yla vurulýar, bu tarafın Rusya näme üçin beýlek atyp durmaly, öldürip durmaly. Olar eskerlerin buna düşünýär. Kötü ýeri urady, indi bular düşünýär, bu gerek ýok diýerler bu. Ony şu ýerdäki eskerlerin düşünmesinden alsak, indi eskerlerin ýol ülkesinden alsak, halky ýa-ki Kremlin akbaryan agresiv siýasatyna garşy bolýar. Ukraina halkyny, bütün dünýä halklaryny, Berlinden ýa-şe demek isleýän protestler geçdi. Bizim şäherimizde de bolup geçip durýan yerlerde Ukraina baýdaklaryna salyndy. Bu näme solidarność, bütün dünýä halklarynyň solidarnoşty şu Ukrainanyň näme üçin Ukraina dogdy ýa-da Ukraina. Ukraina o tarafa giren nokta, o taraf Ukraina territoriýa giren agresor var. Agresor bu näkere diýip, dünýä siýasatçylary we bütün dünýä halklary, prostoy halklar köçe çykyp uduýduş bolýar, meselem Berlinde. Birinji nemede 30 000 adam gatnaşyp turgaty uly neme boldy. Miting protest boldy. Bu miting protest boldy Berlinde. Indi bularlaryň täziri şu Türkmenistana ýetdi. Nädip? Birinçide birinçisi bilen. Biz şu taýda şu Ýewropada we şu döwletden içine ýaşap gelip şu zatlary aňyda alyp otursa, indi biz şu zatlary aňyda alyp şu Türkmenistanyň içindäki diktatura Türkmenistany ýerde oturup, Türkmenistanyň ekonomik gaçy oturup, Türkmenistana kanun ýok, Türkmenistana saýlaw geçip oturup we şol nimeni alıp ýöredip bilmejek adamy şu ýere oturdup şonu işletjek bolýarlar. Indi o taýda hiç kim ekonomik galdyrmak pikirleden o. Diýme, o adamyň ekonomik galdyryp bilmese, beýleki döwletlerin gatnaşygy ýa-ki urşun gidip durşy halkyň aňyna Türkmenistana biziň alyp barýan fiýasatymyz bilen täsir eder diýip men pikir edýän. Sebäp näme diýende Berdimuhammedow şu Ferdari
Moskwa çağırdılar diýär de. Indi şol ýanky Moskwada näme üçin çağırýarlar? Ukrainadaky uruş hemme dünýä haklarynyň üzüne çekip oturyp. Serdar diýen adam siýasatçy däl. Indi ýanky bular gördü bakdy. Filan gördü bir ay içinde Serdar hiç özüni bir politik hukumy görkezmekde. Türkmenistan prezidenti olmadı, onu hiç kim soramadı. Ana diýeli Putin çağırıpdyr diýär, Biden'den gurlaşany var. Biden Facebook'ta aýdardy gurlaşany var. Biden onunla hiç gurlaşany var. Indi bulardan gelmedi şol, näme şol şapkaç gidip oturan Abrayni şu çekip bulağından çekip şu Serdar'ı götürüp şu Abrayni götürecek bolýarlar. Bu reklama. Putin bilen bir aýda görüşdi diýeli. O Serdar'ın Putin bilen görüşmegi diýmek, onu siýasatçy hökümine ýa-da bir dünýä siýasatyna ikrar edilen bir hökümine görkezmek manasyna gelýärmi? Gelin o. Sebäp näme diýende bu Serdar'ın mesela dünýä kartasy var. Şu dünýä kartasyna seretsek şu ýerde hangi döwlet bar da. Şu kartany düzen adam şonu bilýär. Ya-da şu kartany öwrenen adam bilýär. Bu näme kartasy ýok, politik siýasat kartasy ýok. Serdar kartasy. Näme siýasat alyp barmaly? Bunlar döwletler bilen gomşu döwletler, beýlek döwletler çok karta seredilen şol men şu döwlet bilen adım toradan plan döwlet Libya bilen aýdy argatlaşacak diýen şol ýarda gözler tapmaz şol. On kartasy men güvenmeli kartasy bolmaly diýen dünýä kartasy. Adamyň anyna şu kartaýy alyp näme bolmaly, şekil bolmaly, içinde şu fiýatat barýarmy? Şaýat döwletlerden näme fiýatat alyp barjak? Yakın komşu devletlerle bir fiyatat bolup bilýär, taş devletlerle bir fiyatat bolup bilýär. Nişon ikisinin tapawyny bilen okşarda. Aklymda. Ine binni Allah, Mulla, Pradade Serdar'ı çıkaran olur ta. Yo. Ýöne hiç kim ikrar etmedi. Şunu ikrar etmediğinin sebebi. Şun Serdar'ın hiç tadı başarmayanlygymy ýa-da muň başga sebebi barmy? Siz muňa şuna näme baha berýär? Men baha berýän derde o ören anlat mesele. Serdar diktatorun ogly. Diktator näme etdi? Türkmenistanyň halky ezdi, ekonomikasyny gaşyrdy, siýasatyny ýöretmedi, dünýä meçhurlygy Türkmenistanyň hiç ýeri görünmedi siýasatda. Sebäp näme adam hukuklar bolýarmy? Ekonomik krizis var, o döwletde siýasat ýok. Şu ekonomika galan ýagdaýynda siýasat ana şu taýda özüni görkezip bilýär. Ekonomika ýok, siýasat ýok. Yani çünkü boş mu, halk aç mı, siyaset olmadan mı? Bunlar orada ne etti? Bizim siyasetimiz kırılama eden yok mu? Biz halkı tutacağız, basacağız, zımnana deyip halka karşı demettik. İnni şunu eden adamın oğlu prezident oldu da şu. Onun dünya siyasetçileri katı anlatan düşünüyor bir siyasada. İnni yankıyını getirip şu edilen üstüpleniyle üstünü yapmak isteyenler. Yapaklar bilmez. Serdar'ın onu kuyubi etmez. Bu aydalyna Putin bilen görüşdirler, etdiler, reklam etdiler diýerler. Putin'in üstüne reklam etjek boldular. Bar aydaly. Şu reklama edeni bilen reklam edenden soň olaryň Serdar'dan bir daha da garaşýar. Serdar şol Kremlin tamasyny ödäbilermi? Şol garaşýan adyny dogry berip şol näme diýerler? Aýdylan edibilermi? Serdar onu garaşýan adyny berme gerek ýok. O Serdar'dan alınmaly otur. Serdar'dan alınmaly otur. Serdar'dan onu hiç kim sormıyor. Onu şu arşiyalarla oturur Moskova. Türkmenistan'ın alyanatını alır oturur. Türkmenistan'ın Serdar yolbaşçısı olsa, lider Türkmenistan'ın olsa, Serdar'dan hiç kim soramıyor. Regional meselede Moskva neymiş eder Türkmenistan vardı. Siyaset at var. Onu Türkmenistan'lar
maslahat da etmeýär. Onu tutup kanalı planerik samolyot var ya diğer şonların mesele çözdü. Täpnämediňde serdarın eline watany ýöretmek barada hiç şeýle neme ýok. Ol şol Moskwada şonu okey diýeniň sebäbi ol ony inni oynamak mümkin elinde. Näme? Gaýtar bir gün öwrotum bolar. Olardan işe bilen o siýasadan bilen okşap bilen. Oňa hem şol planijet diýen bu torýar. Inni şoň üçin şonu gollap otyrlar. Moskwada bolýar, beýleki bolýarlar bolýar. Emma bu dünýäde döwletleri üçün o serdar ýörän bir amaçlı adam bolup görünýär. Näme serdar ekonomikaň çözmez meselesini, halk hukuklary meselesini çözmez Türkmenistanyň içinde. Bunu çözüp bilmedik adam, daşky siýasatda da hiç çözülmeýär. Indi şoň üçin oň bilen hiç kim gürleşmek uguşmaýar. Biden ýa-da Biden oň bilen gürleşen olar. Biden çağırmar ama o näme gerek o Biden'a? Olardan iş umuran olar. Biden näme üçin oňla gürleşmeli? Biden diýen adam Amerikan prezidenti ullokan bu dünýäde birinçi numar siýasatda, ekonomikada ösen döwletiň prezidenti. Bu ul döwletiň, güýçlü döwletiň prezidenti. On başga iş köpäpin olar ýaly. Näme döne bir şeýle gep beren adam bilen duşman. Näme gerek o tapaly ýa-da duşma işlet ütüp bolanyňa Türkmenistana, oňa duşşana ütüp edilmeýär. Ýa ol adamyň kuýby ýok ütüpmän. Täpnäme diýende ol şo aňyrdaky Kreml'e diýse şonu diýär. Onda doğru Türkmenistan Kreml'in ıltıyarına geçti. Şonu geçti. Onda kağıt yüzünde taraştı. Kağıt yüzünde de bir taraf. Öne duruşu bilen şolun nemesine geçti. Şimdi şu türün ayrılması, şu 30 yıllık nemeni belliýärler, satılmış ekonomi. Indi şoň öýdi, bunun gene de bir şirtmamy bol çıkmadylar. Yani şu taýýarlanýan şirtmanyň öýdi, indi bu nemelerin mesaj berýär bu zamanda. Amerikada, bu Ýewropada. Ne şo ben bolasynda döwlet diligi de tutmasa. O taýda uje bir taraplyk status, bagamy, onu da hiç kim sereden o. Yani şolu gördüler, baktılar, serdar hiç kim dünýäniň nemesini siýasatyna kabul edilmedi serdar. Yani diýmek serdar çağırmaly, şu 30 ýyl nemeni belliýär. Diplomatik gatnaşyk, yani ekonomik gatnaşyk, tutuwany belliýär. Näşe bile bir boş urunda reklamada. Bulan edýäni şol. Şondan başga hiç zat edilmedi. 30 ýylyň içinde hiç zat edilmedi reklamada başga. Indi bu serdar çağırayanlar awraý dalmady dünýede. Ýa. Awraýdylar, awraý ýatajak bolýar. O mesele şu bir tarapdan bu dünýä hyýatyny şolary gyçyklamak isleýärler. Meniň şolar ýaly regiona täsirim bar diýjek bolýar. Men Türkmenistana täsirim bar diýip görkezjek bolýar. Türkmenistana prezident saýlandy, men kabul etdim. Men şertnamany analiz etdik. Täzeden bir siýasat gurnaýar, orta aralykda ýene bir şertnama gol çekdik. O şeýle ýyjak bolýar. Ondan şo özüniň bilýänetini görkezjek bolýar. Awraýdan gaçdy da ataý. Indi olar uçmakdan başga işler etmedi. Siriýa, Ukraina. İçinde de ekonomik gaçyk edip otur. Awraý galmady, indi şol bir awraý adamy Türkmenistan kim ol? Tarihler bilen geçsen Türkmenistanyň prezidenti bu öňkü oglum. Şol adamlar bilen men işleşýän şu respublika tarihinde diýjek bolýar. Yani o prosto halk siýasatçylar gyçyklamak isleýär. O taýda hiç şeýle utuş ýok. Diňe şo taýda şo fiýetdary bir boşuna götürmek isleýärler. Bu özleri näme şo taýda regiona täsirim bar diýjek bolýar. Başgalar ýok. Indi aklymda şoňky biziň efirimiziň nemesi, temasy şol Türkmenistana täsir edýän güýçlü we diktatorlaryň ömrü de.
Ini Türkmenistan'a täsir edýän güýçler diýemizde, ýani siz aýtdyňyz şol Kreml näme täsirindäki yer diýen, ýani men bagwatçam, men aranda toprak diýen, ýani şol nemeni berýär, şol mesaj, şol nemeni manyny neme diýen, ýa-da şonu ýalda diýär. Güýçler diýemizde labler nemeden başga kimler var Türkmenistan'a täsir edýän güýçler? Kitay var. Kitay şol nemetin adyýa galan alyp Türkmenistan'ın ekonomikasyna täsir edýän Kitay. Ekonomikasyna täsir edýän Türkmenistan'daky demem rejimin cüzüne täsir edýär. Başga hiç näme täsir edýän. Şolun sponsor. Şolun diktaturanın sponsor. Diktaturanın sponsoru Kitay. Bu şu wagtyň özünde tutady edýär. Men taňy pul berýän, sen galyňa pul төлýän, men diýenmek diýär. Olam näme otadan şol galy owurlar satyp otadan baýlyk galanyp o Kitaýyň diýenine de oturup ýönkisi. Indi bulam şu owullar. Bulam şu Kitaýdan aradatdaky aratnaşyk şeýle saklar. Başga güýçler, kim güýçler bar Türkmenistan'a täsir edýär. İran täsir bilýär elbetde ada kendi. Sebäp näme diýende İran galan ýa-hem İran bir koridor da bolan bu üstünden yol geçýär giden şu eksport maşynlar geçip baryp gelip dur. İran bir ýakyn goňşy we İran Türkmenistan'a bu günler öňküsýär bolmadan kartoşkany bular İrandan alyp oturýar. Ýumurtany İrandan alyp oturýar bular. Ana şol İran şol Atlantik türen täsirde oturup şu продовольствие. Ýymit Ve İran'ın nemesi dayganları şolatlarını satıp bayağı oturuyor. Türkmenistan'da satıp. Türkmenistan'da satıp. Ve bayadılar. Tesir eden güçlüm gelin şu komşumuz. İran. Beylek İran tesir edyen onun Taliban. Onun doğru komşumuz. İkinci ilçikanlıktan biz de açtık. Biz de açtı. Sebep biz olur için bir atkritik koridorda onun eksport import için Taliban, Avrupa tarafı, Rusya tarafı onun alıp barayan eksport import meselesi var. Şol Türkmenistan şol için ören mühim teritoriya ve Türkmenistan diktatörü şolun şu eksportunu koymak diye de edivim gelirler, ediye inlemeder. Niyazmam edip şopanlığı. Şol için Taliban şu diktatör rejiminin arasını taklıyor. O da edir şu yani Kitay'ı yani şu içinden geçen yüklenme pul söyleyen bir gelmeyen aydın edersin diye de. Onun buraya diye sen pul versen mi geçiriyen. Bu yönü görünmeyen siyahatta. Yönü şu güç var şu tarzda, şu tehdit eden güç var. Onun başka kim bolup bilir? Avrupa öğren armutlarda tehdit ediyor Türkmenistan. Öğren armutlarda. Amerika devlet, Amerikan gücü bütün dünyada tehdit var. Ama o gücü Türkmenistan'a karşı ulanmamak hiç. O dine şol onunla olaymasa ya şu bir yerde açıklama olaymasa ya jurnalistler aydaymasa bazı şeyden o taraftan işi Türkmenistan'a basışıyor. Türkmenistan'a basışan Türkmenistan'a edilen kömürü Rusya, Kitay, onun yardımcısı İran, onun iki yardımcısı Taliban. Amerika, halkara kurumlar görünok mu bir Türkmenistan'ın diktatörlüğünün deyip ilginçlikler edip görünüyor? Görüyen bir neçe fırsatlar bolup geçti, şu zatları tehdit edecek fırsatlar geldi orta. Önkü bizim liderimiz Kulüf Uatı, o da köp iş yapmaktı. Şu vatlara bir fırsat geldi Türkmenistan'a tehdit etmek var da. Kulüf köp Amerika'da da doğuşluklar geçirdi, Avrupa'da da geçirdi. Tehdit etmek mümkün mü?
Yönü şu adam ya bu kime çıkıyor ortadan bu hmm, Irak meselesi. Ya şonun meşhur Libya meselesi. Ya bu Balkanlarda bolup geçen ýagdaýlar urşularla. Şu urşulan hemmedi şu Türkmenistan, şol diktaturasyna kömek edýär şol. Yani şol bilen diplomatlaryň wниманиýasyny halkara guramalyň Türkmenistanyň Üntünü başka edik. üntün çekýär, başga ýere çekýär we Türkmenistana bolan güç gowşy ýaşatady, garşylyk güç. Yani şeyden Türkmenistan şonun ýaly şo ýödüni ýuwaş şol awo parhor bilen kanun bozmak bilen ýödüni saklap geldi şo. Häzir ülkemiz sebäbi häzir hemme kişi şu Ukraina hüjüm eden üçin Kremlin nyşana aldy. Şoňa garşy sanksiýa goýýar, hatda döwlet siýasat derejesinde däle şahsy nemelere de sanksiýalara da girdi-de buna. Inni ütkömekmi? Türkmenistana garşy tutup. Häzir ütkömeli. Ütkömeli wagtly sebäplemediňde bu uş ýa-ni birlik geçişmeli 14-nji ýyllar dowam edip gelýär bu nemede. Ukrainadan bas Ukrainada bu neme tarapam rahat däl o Krim tarapy. Bu halkara basyşy dowam edip gelýär. Inne halkara basyşyna hiç kim ünt vermedi. Şu neme agresor ünt vermedi şoňa. Onun edýän sanksiýalaryny da sen tanksy etsen edibersen ugadýan pamydoryny mana men üstünden buldozdur geçirýän şeydi öldürün şeyle bir akbardılar o produktları ol sıyırmı kalbasaları yemeğin şanına buldoların şanına gençler o şey görküdüler namedenen güçlü menyenlem o ondan antisanksiyonlu ekonomik politika dönüp gördüler hiç de olmadı hiç de halkın önüne görküdülmediler berde esasy täsir etjekler halk. Halk ören garip ýagdaýa düşdi şu ýerde. Inni bu näme täsir edip biler? Ukraina ýa-da Ukraina ýeňilmeýär. Ukrainanyň arkasyndan hakykat bu. Men bir şurunda ýazýan. Истинно неоценимо дороже. Фальш дешёвый пустой звонмеýär. Şu kimin üstüne varsa agresif olup uşo varsa şol adam şo farş edýän işi. Bu öz çoğuluna oturup güzaranını aylacak bolýan halk ani onky işçine bolýar. Hakykat. Uşo gylan eden adam kıyfak. Bu ýadam. Sebäbi öz kimligini aklamak üçin uşo başlaýar. Öz korrupsiyada eden etmişlerini, adam hukuklarını bozuşunu, adamdan ölüşünü, şulatları yapmak için, dünyanın üntünü bölmek için ullokan ulan etmek, o demek, şu öz falşını yapmak isteyen. Yani o yani içinden korkuyor. İçinden kimin ki? Kim görüşüyor son ki? Görüşmeyen adam içinden yoktur. Ukraina halkı görüşüp oturuyor. Ukraina halkı yener. Ani şu yeni ýagdaýynda Türkmenistanyň diktatoryny, ýa yeni başgaruw döwletiň diktatoryny. Farky ýok. Hemmesi şu bolmasa, Kananyň bunyň dowamyna çakşýar. Esasy şol neme ýoldan çykýar da şu diktaturany ant barýan, çek barýan lokomotiv bar. Şu ýoldan çykyp ýumrulýar da, ýykylýar. Ondan şu sastav, şu gidişini şu barıp vagonlary olup dagap gitmeli. Ne şu diktaturu şu. O diktaturu bir şu yankı poğu ýaly gidip oturuyor. Onun lokomotiv, halk bilýär, gidip oturuyor. Şu diktatura çekýär. Şu lokomotiv aldyrlymy, mesele çözülýär haýda. Demek Türkmenistanam meseleden şoňa çözülür. Onda inni şuň temamyň ikinji bölümine sonra
söhbetin dowamyna geçdik diýen ýaly diktatorlygyň ömrü diýlen. Indi köp adamam soraýan. Bu diktatorlygyň ömrü uzagy gidermi? Nähili boldy? Uzagy gitmez. Uzagy gitmez. Sebäp näme diýende 30 ýyl geçdi. Şol näme SSR ýykylaly bäri. Hiç ýyly düşüp bolup geçmedi. Nişi tarihten alıp görsek 17-nji ýyllar rewolýusiýa boldy. 27-nji ýylda näme başlady? Stalinin bu adamlar tutsaw edip başlady. Son 37-nji ýyl has güýçleri şonçy. 47-nji ýylda uşakdy. Indi şu Stalinin alyp baran repressiýaleri şurada uşulyň torýady halda. 41-nji 45-nji ýyllar uşlarym şoň repressiýa şoň dowam boldy şo. Repressiýada da adamlar öldürdiler. Uşlu da adamlar öldürdiler. Indi repressiýa dowamy uşulyň torýady. Indi häzir repressiýa gidip oturupda 30 ýyllar. Indi şoň dowamy uşulyň tormady. Indi bu torýan şu mesele. Aýçy näçe ýyl ýaşajak? Nimesi yok. Aýtyp bolmaýan mesele näme diýende men o ýasnawy düşen däl. Ya bu büyük tanrıdan ömrüne geçip bilmem. Yönümün öz duygumaydı. Şu mesele şu yılında inliklerin başından tutarıyor. Inni onu tesvirçilerimde seyretsek tesvirçilerimiz näme diýer? Aklymda. Meryem Salam Türkmen halkym oradaňy doga dilerleriniz Allahyň derehinde kabul bolsun daýjanýa. Kabul. Ramazan Juma. Salam aleykum Ak Muhammed ağa we Döwlet ağa diýe. Kelam. Salam aleykum eziz watandaşlar diýe saglyk. Ramazan Juma hormatly Ak Muhammed ağa ata bara yerde oğul siyaseti çözüp bilermi? Atan var yerine diýede atasy waka oğlu siyaseti çözüp bilermi? Yürütü fahishnama bilen gelen oğul kimin bähbidine bolar diye yine dowam edýär Ramazan Juma bakana serdara çağırmak, dünýä gözetmek. Siyasi strategiyada Türkmenistany garada tutsa da asıl siyasatyň meselesini gurbanma çözýänler. Etil Putin bilen Medvedev ýalyp diýe. Kelan ayakta durup bilmedik mallan süýt gatyk ýağ isleýär. Ol malyň jany gaýgy bolup durýar. Hakiki da şu. Şöyle da şu. Ýa-da goksul. Hakiki. Ramazan Juma. Yine bir belli zat ağa awtoritar diktator rejimiň stabil şemasy belli merkezden çözülýändir ağa. Galy berse merkeze agda rejim şol merkeze barmasa başga çaresi ýokdy. Bu hakikan şu taýip baryp şol nemeli serdar çıkardılar da orta. Hakiki şu. Alper Menteş selam olsun iyi programlar diye sağ ol. İyi yayınlar diye sağ ol. Alper Menteş Türkiye'deki emir Türkmenlerinden Alper Menteş sağ olsun. Ömrü uzak olsun. Sağ ol. Inni şu günü ona bize tomoşa diyen yaşlara bir çıkar goýdy ýa-ni inni Türkmenistanyň ilatynyň bir 60-70% dünýäli daşarda da türlü sebäpler. Köp sebäp bilen iş üçin. Köpsi iş üçin esasy aýryp ýöreldi. Indi bular çıkar goýdy ýa-ni. Aýagal. Ne soňky döwürlerde internetdeki aktivligem eselaşdy. Ünsün düşürüp başladılar. Ayında boldy serdar oturdu. Inni bu internetten alıp barlayan
çıkışlary, o taýda geçirilen internetten hem edilen nemeler var da, protestler var, çağrışlar var, piketler var. Hakykati gürlemeň özüm bir protest da. Onuň şu wagtlar bir geli şol Serdar operasiýasy bilen paralel ýagdaýda halkyň bir geli ünsi sogurlumy ýa daşardakylar passivleşip barýarmy? Bir geli şolar ýaly ýagdaýmy? Şoňa näme baha berýär? Inni men orada aýtadym Ilyas baýda sol şu YouTube'da çıkış ediyen men opozisiýa diýip çıkış edýänler bar. Bulan esasy edýän bir şol neme söwýärler de beýdim. Paýş-paýşam söwýärler, hiç söwüşler bilen şeýdip bular halkyň ününi çökýärler. Onuň şu taýda şonuň auditoriýasyna seredýän bolan 10 miňlerçe adam bular. Buna seredýän. Inne bir ýerde bu hakykat gürlenende siýasat barada, ýani Türkmenistanyň geleceği barada hakyky mesele boýlup gürlenende onu görýän adam bir ýyldan geçen 4-5 ýyldan geçen da halkyň şeýle bir demesi bar. Ýa-da Türkmen halkymyň bizar boldy bular men pikirimçe. Her ýyl garaşyp gördüler. Niýazy aýrly bu ýyl düzelmedi, bolundy. Indi bu aýrly ogluny getirdi. Nesene halk bilýär şoň düzelmejek. Ýöne halk bilýär indi şo onu o taýda işlet edip bolmajak. Sebäbi oň arkasynda kim dur? Ýa-da maýtyp geçdi. Onu çağırýarlar, uşa adamlar durşoklar. Ol ýa-da berdim Muhammed dur, anada ol dolanmur ýa, ýok. Berdim Muhammed dur o taýda, o bar. Kömegem eder, ol hiç o dolanmur. Indi şu orta getirilen ýa-ki beýneme Serdar we on kömekçileri. Indi şu kömekçileri şoň işini ýany işläp oturýar, hiç aýrylmady. Ana Türkmenistan'ın siyasetini dolanacak şolar. Olaram kim bilen dolanacak, kimin aýtmasy bilen, şu Merkel'in aýtmasy bilen dolanacak. Türkmenistan halk ýaşlar näme edip bilen bu ýagdaýda biraz canlanmak gerek. Yani ýöne biz yatsak uklap yatsak, iş etmän. Gijetini, günlüğünü yatan adama ol kim näme o? Haýyş etmesen kim sen gezerliğini bilýär. Haýyş etmesen kim sen işçiliğini bilýär. Haýyş etmesen kim sen hukukyň ýoklugyny bilýär. Ýani aýtmasan, görmesen dünýä meçhurlar, YouTube'da çıkış etmesen. Kim bilýär? Indi şu taýda sen haýyş etmän başaramokmy? Onu sen hakyň hukugyň barada çıkış edýän adamlar dinlemän başladylar. Başladylar sen onu, şonu dinlemän başara. Sen ýaş student boldun ýa näme aktivist bolasyň gelýän bolsa Türkmenistanyň indiki durmuşyny şoň ütlemegine gatnaşmak isleýärmi? Maşgala gurmak isleýärmi? İşlemek isleýärmi? Türkmenistanyň ösmegini isleýärmi? Ýollaryň düzelmegini isleýärmi? Suň bolmagyny isleýärmi? Hasa pakta önüne çykmagyny, zawaplarla işlemegini isleýärmi? Onda seni gatnaşdyr bolar. Näme üçin gezdiýärsiň ondan? Ýa-da görýärmi bir derek memani YouTube kanaly ol söw oturlar ol neme prezidentden. Söw oturlar. Intermeren o. On söwgen adam bol aktivistler. Üyedini reklam edip oturuyor. Olaryň muňa seredip şo wagtyny ýitirip oturlar. Olam diýmekde onlar şonuň adam maňa seredýär. Ana şo auditoriýatsa, şu bizim halkymyz diňe şo iş edip bilýän bolsa, onu siýasatdan daşladylar. Söwüşmek birek bilen ortada azadlyk ana şu dowam edýär diýmek tabii.
Şu nime şu nuktaýlardan çerekende görnüp durda. Ya ol adam näme arada görünmedi. Men birini dinläp gördüm ol. Inniki şu gelen adama da sevip otyra. Her hil sevmişlerle aýdyp otyra. O ýekece de Türkmenistan'ı ütletmek var da pikirini cemlerden öýdi. 10 000 ölçüde auditoriyası var. Ona şu 10 000 ölçü auditoriyadan şu adamın pikiri bilen ýaşaýar. Siýasat, diplomatiýa, söwmek bilen bolýar. Yok. Dünýä hiç yerine bolar ýaly, söwünç bilen, dat bilen diýmek bolan onda bir näme diýen bir ulanýan sözlügünde de bir baý söz ýok-da. Şo söwünçden başga sözüm ýok-da. Men politik diýe adamım. Politikam tän olady. Söwünýän adamdan politik bolmaz. Bir konkretny nime bolmaly. Her işte Söwünük göreli bolýar. bolmaýar. Her işte önceden adamın şu işe diýen adamın nimesi bolmaly. Praktikasy bolmaly. Opdy bolmaly. İkinciden hem o adamın şol etjek işini dünýädäki edilen işlerden deňimen başarmaly. Yani men şu işe çek bolan dünýäde nähili şu işe diýerler. Nime şunu edän adam basaýan adamda. Men şolary deň bolup bilenmek. Men deň bolmak üçin näme etmeli? Şu taýdaky nimeni edip bilenmek bol. Şu ýerde ton kisiýat var. Olum näme? Olum adamyň nimesi tecrübesi bilen bagly, dünýä garaşy bilen bagly, olum bilen bagly. Şu taýda şu ton kisiýat ýok şu adamda. Şu ton kisiýat derek näme bolýar? Şu söwmän bolýar. Şeýdem halkyň aňyny atrawyp edip otyr. 10 000 ölçü adamy özüne ziritip çekip otyr. Indi şu 10 000 ölçü adamyna şunu edip goýdum da, şoňlaryň hemmesini ýüşüp goýdum, serdatça da bolmaýar. Serdarın özü iştat öňe bolan onça da ýok. Onça da ýok bolup çykýar. Ýa-da bozuldy. Bizim emmämiz bozuldy. Bizde ören halkyň aňyny bozdular. Ya şu hiç ýeri näme diýer? Hiç ýeri görüşüp bilmedin şolar diýer. Ya şu derece getirdi. Bolup getirdiler. Halk görüşüp bilmeýär. Şu an. Täp näme diýende halk hakykatdy diňläp bilenmek bar. Hakykatdy diňläp bilmedik adam näde görüşüp düşünýär. Ne şu siýasatda atmamda bir diň salaýyn nimet, ara kesme bereýin nimet, aý bir halym ýataýyn da diýmek bolan nokta. Onda muny şu näme men edip bilermi? Şu sediň bir dargan bir önümçülük kerhanadyny, zawoduny şu dikildişini diýýärler. Şoňa men edip bilermi? Öğrendim dedik. Şonu bir gurrun verseňiz sebäbi sizden eşitmedim, tanayanlardan eşitdim-de şol nemen gözgüni ýaldaý. Şol berilen şol öňkü ady bilen udarny soň siz gelenizden soň ady ütgözüldü günnäwer şol konditer fabrik boldy-da şol Aşgabat. Şol onuň soň siz generalyny etaty baş müdür bolup saýlananyňyzdaky şol durky şol ol töwerüňe iştadynyň bolmaýysy, haýadynyň bolmaýysy, bir owrularyň isleýän tarapyndan, isleýän gapasyndan penjeresinden gelip süýjü kökemi, çygmamy, osamy, busyny şeýdip owrulap Türkmenistan edip şu aşalar ýa. Türkmenistan hökümetinden şolar ýa boldy. Şonu gurrun verseňiz, ýaman täzir mutal şol. Bir döwletiň nemeti ýa-da. Onu kanditer diýilýär-de, rus dilinden kanditer-da. Şu Türkmençe aýdan süýjü fabrik bolýar-da. O süýjü fabrikam näme kim üçin mümkin çekýär? Süýjü-de. O taýda haýsy şu süýjü ýatalýan demeli ansan öň syr ýoluna atan. O hemmedi iými? Manyda aljakmy, şeker aljakmy, un aljakmy, ýağ aljakmy, hemme komponentler hemmedi şokolad aljakmy, hemmedi ýýýän, ýyp bolýan, goýsatyp bolýan. Onun beser
fabrik buraya biňe töwerek taşyny zaboruny ýykyp taşlady. Men 87-nji ýylda bardym şo fabrik. Şo baranda gılan baş ekonomist bolup bardym. Şonda şu şart tarapyna girip şart tarapyna çykyp bolýar. Onu daşalakda palto diýip bir titropa da, o adi onu gatdyna birinji koloniýa bady, gatdyna fizo bady. Bilmem tertip düzümüm iň bozulýan ýeri o taýda menni oturun titropan memeler bar da. Kaltamynlar. Ana o taýda prohodnoň boý bam ýok, tapal ýok, gaýsy tarapdan geläýmeli. Men bir zat öňsürdüm bir ýerde. Akaly şol çeklere aýdynyp barýan bolýan. Ýa-ni näme ekspedisiýasy bar, biskvitnse bolup, kökese. Şu ekspedisiýa bolanlar şo taýdan taýýar bir maşyna ýerlerde. Gapdanlar da konveýerden näme atyp köke, ýa-ni bir şey köke. Aýgyl oçurdu 10 ýyl insany esli çağa şo 7 ýaşdan 16 ýaşa çenli bugurlar. Paketi doldurup şondan alıp gidýärler kenarda. Onu hiç kim tapdan olurlar. Direktörü mi söylüyor? Direktörü alfa oluyor. Kılamcıları bir iştadı söylüyor. Zaborum yok. Niye çoğurluğum olurlar? Şunu yapıyorduk da var işler başladık kandiyata kombinatta. Hem de bir sürü oturdum. Ne şu vakti borç yani. Türkmenistan'ın borç şu edil. Şu fabrik, şu doğru kişiye şu var. Çıkar tarafına girip talavalı oturuyorlar. O da şu 17 yaşta 16 yaşta çendeği paketli durum olur. Ne Türkmenistan'da baryan adamlar, diplomat, oraya ullokan çipadan var. Ya ne onsu baryan planı şu taşının uğurdayım. Şu Türkmenistan'ın kadınlarına kolunu altalar. Oğurluk gidiyor. Oğurluk gidiyor. Onun nasıl da gâda oğurluğunu oturuyor. Oturup olardan gâda onun kontrolü yok. Şol fabrik hiç ýyly durmalylar şeydem. Dursa näme? Inni şu taýda her ýanky nemede Einstein seh var da şol ýörüti işledýän sehinde. Köke çykýan seh. On ýörüti şol nemeni gyldyrmaly sehkä. Onu sehkä gyldyrýarmy? Şoň üstüne onun ýanky ştamp maşynadan ot çıkaryp formada şuňarjak köken formacı ýykylýar näme üstüne. Сетка. Уже сетка горячая сетка. Şu şağını başlap şu neme hamiriyanki neme köpü formlu hamir başlaýar. Setka kılgınla. Üstünde neme kılgın üfleyen kameralar var. Onları üflep burada. Olar şu kılınma hali şu üflep. Olar soğuktan yine bir neçe saat gerek olur kıldırmak için. Şu 3 saat işlediler. 3 smen. 3 smen işte. Doğru. Ama 3 smen işte yani bana şu durum yoktu şu sekler iş yaptırıyor da. Bu paralel beylik seklerin çoğundan iş yaptırıyor. Adamlar neydi aylık günlük saat adamlar ünlü bular ya iş yapıyor. 3 sekte olur neydi şu nimetten kanaatlandırılıyor aylık günlük eylemeleri. Adamlar var ha. Şu yemen 9-njy ýylyň ahyrynda 9-njy ýylyň başynda men general boldum da, direktor bolup berildim. 9-njy ýylyň başynda başlaýlar. Onu şu berilmekän men şu nemeli alyp barýardym. Kurulum dediýdim, plany ekonomik deldi ýa-da. Planlaşdyrýarlar. Atýar turda zarplaty aylyk günlük kahve edýän buhalteriya, onun beýleki ekonomist bolan emmedi. Şol men kuratorlukda şol işini öwren, şolary teklip edip, naşyn indikere bular ýaly analiz et, indikere bular ýaly analiz et, harç edilen narplar beýle çykan öňe beýle bahasy. O müştahadaky fribuli galdyrmak gerek. Onu şu yerlerde şular ýaly nimeleri ýükledim, zatdyk edilýän çıktıcıları yükledim, şolary
Seridinde şu taýda pribil gelir ýaly diýerdim. Düşünýärdim de şu. Onun täýärden baha çykarlygyna, inniki ölüme ya, inniki on gelýän şekerin bahaly gymmatlaýar ýerde kalkulýasiýa täýärden azaplamaly. Bu beýle kimmet komponentler täýärden azaplamaly. Şunu şol politikany ýitirmän, şu rasçotlary edip, şu fabrika giýiliji geldirini işleýärdik derdi. Yani onu şu fotodan bana beni belirlediler. O general direktör edip belirlediler. Onu da dokulu adam şöyle barcak olan ekeni illeri pullu içime dalmayı. Onu mu ettiler bana. Dokulu adam şöyle barmalı istedi. Görüyorum dokulu adam. Her yıl tar o nemelen reis kişi dokluğuna atılan direktörler şu işini taşlap şöyle kandidatı var. General direktör işlemeylikte yani kendilerde. Önmüşlükten olan havar yok kişilik. Şu vaktki şu demedeki Türkmenistan, YouTube'da Türkmenistan prezidentleri yanına. İnni olar yurdu bilmeýän bolsa, inni edip döwletem şol neme ýanna, hankam şol. O şol ödümçilik. Fabrik, fabrik ulu meşgullerdi. Ulu görünüş. Ondan o fabriğin nemedini işletmeyeni bilmesen, fabriğin nemedini bilmesen, hatabını esası hatap, şu hatap olmasa hiç de olmaz. Ama şu taýda şu esasy ýögümnat şu. Men şoň üçin şu fabrikde işläp şöyle neme gazanyp ýanky o tutgalanyp onu general direktör bellerlerine men ilk eden iş bilen şöyle urmalar işleýärdi. Pavaliýew Aleksandr öňkü direktörüm urmalar. Neme üçünçülük bu arada. 6-njy ýyla gelip biri onu aýryp öňkü direktöri meni bellerdiler. Men 1-nji ýyl ta 7-de gelip birden akalyp ýa sekreter için aýdan taýýarlygyny görüp bazar günü de düzürýär da sekreter. Ýa-ni şu taýda şu ýerden gelýärler de saat 4-de gelip şu nemeni güzdermaly şu ýerde sekreter adam başyny berýär. Şonu edýärler naşan sekreter bilýär şu işi. Benim ýergilip aýlanyň şu işler näme edilip dur. Nirde näme üçünçülük bar, näme ýetýär, näme ýetenek. Onu aýlanyp ýanky nemeni laboruň düýünden aýrylyp çykdym. Indi gelip plan ýok, geçirmem saat 9-da birinji plan ýok, işdiler hemmedi. Adamlar oturýarlar, ýanky adam tonakdym ormazar bana menen diýdi başlyk diýdi. Köpçüligiň öňünde diýdi, menen diýdi yemek aýtaýdym diýen işte. Menem şu duruşum ýaly ýerine gerekli bolýar diýdim. Emekçi işte otur. Bolýar diýdim. Onun şu men söýdüme garaşyp gözüni görkezmek istedi. Ardasyny öňümde goýdy, menem azır kabretini, Abdelkadir şany. Kırkas. Onu dediğim sen çıkıp gidiyorum dedi. Halkımın onu boşalttım işte. Orşuları ədimət göküldü. Onlarını görkezmek istediler. Olurum öyle yani, onlarını görkezmek istedi. Oturum yanında işinde boşalttı. Bitti. Arada gerilen bozak oldu. Bozak oldu. Ama edin şu profadam, şu kandidat kombinatın onun ödümü gurnattık. Şu fasobnu kaderistası vardı. Şunla işleyen bir Ermeni vardı. Grigori Kurgusov deyip bu adam deyip ahiriyatan yeri atı var. İşin nerede de onun sekreter bunu anlasında şunu tapın gel çağırma geldi. Sen şöyle geçip otur deyip emekçi böyle oturalım. Yani yere gelip oturdu olmadan geldi. Abdelkadir'e de dedim bir kat ayarla dedim Kurgusov ofşuğundan başlayıp direktörüm olmadan. Onu kullanıyorlar, başladık. Sen olmadan sen kullanmışlar. İki hepte var diyor. Bir hepte labor yapken teorikler şunu laborda. İkinci hepte de teritoriyanın içine asfalt ediyor. Şu urnaları şu muhtardan yani hemmetin kraftalar, hemmetin pastamentin üstüne koyup kapaklı edip hiç yerde muhtar görmeyin dediler teritoriya.
şu görkezip sen de işleyen diyorlar. Sen kimden boş. Bir hafta geçti. Yani ben de var edip görkezdiler bana. Aynen ilk gördük kulağımcılar görkezdi. Yani olmadan ne işler var. Üçüncülük yani onun materyal getirmek oldu. Nereden materyal almalı, ne almalı onu ben ona ayttım şunu var. Ettiğim edap düzelttiler. İndi kepten ahirine yetirmen 5. onu. Önörten kork girdiler yani. Baş territorial kabul ettiler tabii. Aynen. Abi içi şukur, şakır, nerede patika dökültür, nerede şeker dökültür, nerede un dökültür. Onlar teki. Duruşma var. Yankı uğurnalı kraskalanır bu. Muğsunun yani. Çağırın hemmesini dedim, nasıl sekler dedim. Falan yapma, ne yapma geçti. Nasıl sekler ayttım, nasıl iş edilir. Şunun tam dedim, şu teritoriyada, bir abiyatta da görmez. Hiçbir yerde şekerin döküldüğünü görmeyin. Sebeplenmediğini kol, ölümcülük için kol. Vakası var ya vakatla. Şimdi bu ağzı hemen birleştik, otur şeyde. Kalisti oturmayın onu, hiç mahir atamatam. Şu dişim vardı. Şeydi bir işledik biz. Onun bu da bizim kurumuşulumu var teritorisi yani oğurluk yok. İmyan çağırcıklarım ya eylek uğraklarım 20 satarına otar. Rakatma işler bu kitap. Şöyle açık alın nime oğurluğu yaptık da açık oğurluğu. Mehmet'e Astatkan istima dedim. Sklat dedim. Sklat'ın Astatkan'ın istima etti. Planşeton bir planetten. Sklat çağırdı. Yerine koydum. Şimdi kuvvetten bariyer Astatkan istima ettim daha bu adam. İstima dedi hemen at yerine. Ha onu işler başladık. Şimdi hiç kimse uğramaması ya mümkün nerede? Ne ben şeyhin içindeki o nemeler vardı. Dökülen böyle dağı yani o nemeler oluyor. Yani bıraklar var. Onun rastafı dedim paboşun produksiyon olanın değil. Onun dedim satın dedim. Hani ya tavuk göceklere ektiklerin dedim. Bunun dönesinde bir ya o yörük ya bir aktilenmenin yedilen işler değil. Gayrı bir şeyini bırak görmeyin. Evet, sevgiler için. Yani şimdi ikrarla baş ekonomi soru işleri. Biliyor musun? Bak, ne mi olur bir yandan. Ne mi bana olsa içinde yani daha yani bir bırak var olsa ondan sonra yetmeyen ne yapıyor? Şu bırakın içinde değil biliyor da. Aşağı sen. Ya işte de işte değil bile ne oldu? Planşeton çıkaralım mı? Planşeton ben ürün verebilirler mi? Onu şuraya fiyata ortak koyduk da. Şimdi mesele belki başkası olabilir. Ürün çıktı. Onun gelen pul free. Halk 30 tane gelmiyor. Şu ailenin gazlarından üstüne pul. Bonus. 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 Aile arayan planşı. Evet, sonuçta da üstünden bonus. Yani yediler pul free. Kıynaşlarda bir yol oluyor garminaşı. Ailenin meşhurunda pul. Böyle oluyor. Adamları şey işledik. Ha, görsek ayağı maşgalalar işe verilme toy luvasını geliyordu. Fabrika işe verilme. Sonra işe geliyor toy luvası. İşlerim gidiyor. Toy luvası. İrneşikli. Adamlar ne yapıyor? Smysl dörüdü burada. İşlemeni yaşamanı. Hem işi var burada. Hem aile var. Hem bonusu var. Hem yaptırıp durun teritoriyel
Ökçülük hoşlayan beýle tapaly ýoksyny ýöre ýaşy bolmaýar damadan aýak. Şulatlarda insanlyk da adam bu cemiyetde adamdy duýguly öğretmek üçin, adamy işletmek üçin, höwet öğretmek üçin. Şu durmuşynyň ýaşaýan durmuşynyň dagwyn etmek üçin sen şulatları etmeden urkowat etildi. Direktörüm däl hiç kimem däl. Diýmek onda şeýle diýerler-de bu Türkmenistanda adamlar näçe ýyllardan bäri ogurlugy öwrünçdi, korrupsiýa öwrünçdi. Ay işi dogry etmedlige, oňa ýaltalyga, oňa anfa deplenje, adam satyşlyga hemmelerde öwrünçdi diýe diýmek onda bazatlar düzelt boljak ende. Hava devletçi, şu kanditler var, kâr ederler. Yani ölümden başlamalı. Ölümden başlamış, tayinde olmalı. Ölümde düdük olmalı. Şu halk çağırayan, halkın işi çağırayan adamlarını düşünülmeyen başarmalılar. Şöyle durmuşun ütlenini düşünüyor gerek çoğu. Şöyle hakiki durmuşta yaşamanı çağırayanı şöyle düşünmesi gerek çoğu. Hakiki durmuş yaltalık, oğurluk değil, ya hıytırlık değil, ya göz oyulçuluk değil. Hakiki durmuş istina. Hakikat. Yani şu hakikat için işlemeli. Şunu çağırmalı adamlar. Şu birliklerinin gülüşenlerine şu iş eden adamlar başkası gülüşenler. Onu tilk sapalarına değinleyen yok, onu Allah'a inen yok. Ya onun ölü yok, orada o inen yok. Şu kaysi çekmi, kaysi rabotçum, birek bilin, demine gülüşenler. Bu benim demine gülüşenler. İslam otu giyip bilirlerime kamle, yemeğime, priyomluma. Şu tadı yadırlayalı, giyirlayalı, priyomluma, arzana edip bilirler. Şöyle edip şolum arzana. Onu diýmek Türkmenistanyň halkyna hakiki şertler döredilen malty, onu olaňyň 10 marmanyny 10 hünär, onu hakykatdan bu işläp biljek täzetlem. Halk işläp biljek. Halka ýaltada diýmeler. Halka başga bir ýene-de tökmet atmaly. Halka ýagdaý öğretmeli. İşler vermeli. Kanunu öğretmeli halk üçün. Sosyal paketi öğretmeli. Çağıp doğruyamayın. Ona sosyal paket vermeli. Onun sosyal paketten gelmeli. Halkı vatanı korumanı öğretmeli. Vatanı korumanı öğretmeli halka. Sen şu tarzda siyasetçi miysen lider olup oturun sen şu tarzda halkı öğretmeli. Şonu öğretip şonu işi öğrettiren adamlar tapıp şöyle boyunlayandığında halk ihtiyaç olan diyelim. Yoksa olmuyor, yoksa iş olmuyor. Onu sen aytmadan, onu etmeden istinanı kim aytmalı? Lider aytmalı. Lider yalan söylemeler, lider hiç yazan falşılığın işi olmalı lider. Lider bina hakikatlerini işlemeli. Ama sonra ben son şimdiyanlar şu halkın içinde işler yankı fabrikte 8 yıl işlediler mi? Avrupa orgun 5 yıl olarak. İnni şunun içinde işler, şu halkın içinde işler fabrikte bir tədin oldu. Avutta bir de adamda 58 ton mu moşnus deyip. Önümçülük gücü. 120 ton ettik bir sonra. Günlük. Futbolu işlendi. Şu 3 rejimde işlendi. 3 ismenli rejimde işlendi. İçinde tədin krekerin grupturlar ben varımda. Onu 7 otellerinde kutormanlılar. Onu kutorup garantinin olmayı hemen adını atrabot edip linyelerini işlet. O olmaz işletmeni yönletti onu. Bunun elinden Avstriyski linyanı aldı. İngilizki linyanı öğrettik. Bunun kaptanından suşilini оборудованиесini alıp şu administr faygelli meredildi. Şu Mintel Gol'un adından şunu kandit fabrika berdi şonu. Alım men näme şunu haýyş etdim. Şol medäki önler var şu gargalalaky. Şu ýerde institut vardy Baskini. Şoň barasyna men näme goradym ekonomisti, kandidat ekonom. Şonu goradym men şu halk nädip şu
öňmendirler, sırýaganlar kandidat bar. Şiwanlar. Ana şu oturup öýlen anjak önümlere men şu buğra diyen seyfe getirip buğradıp onu bir perrabot edip sonra şol konfetlere oşup peçenyelere oşup edip teyze bir nime asılmadı da şolaklar biri ediptik de edir şon edilenin yanına da adam yüklötü yani atladım adam yüklötünün bezi olayım şu tayda şol bana teklif ettiler prezidentlik sarayından gelip görüyorlar şu adamı ne görüyorlar udarlıktan başlasarak koyaysanız dediler. Benim hiç ile fikir etmem ettim bu ne oldu? Aslında görüp oturdum ama niyaz vaadını koymalık. Ne için bu ne oldu koydum? Günne görüp bu öz başta nemesi var da bu günne gör halkları da biz. Öz başta bir stili var. Durmuşu var. Onun şu tayda şu ölçükten önümlerim şu günne görün şertleri bilen günne görün şertleri bilen şöyle yankı Tuşko dedi buraya. Çok doğru. Şu bu. Ama şu doğru nemeler iyi işler da. Şu bir de çıkan iyi işler yankı gağım kakımı yaşamının şartlarını şoları köpüren çıkarıp fabrikten ondan sonra bununla or çıkarayan önüm diyecek olup tabii sonra. Bununla orada adniyana hasıl şon çıkan önüm o çıkan konkret ya peşine boşlayan yeri ne bulam şu fabrik bir şey bir şunlar bir nimetçek olduktan bir adını itlettik bu. Yani onu son şu mesele yani son dereceye getirmeye koymadılar da. O tayda niye şol köp birine uğrayan direktörleri işini boşadım gitti. Onun için şol tağınlıdığını üstü birini getirdiler. Bulam yaptığı işin boşadıyan bu uzat verdiler bana. Men onu o ornun tatayını başladı. Sattı onu. Hemen sattı. Doğruslar, general direktörler. Kanditinin general direktörünü belledi şol. Yine yerinde durdum dolaydı. Şu bulatlar başka mesele yönünü şu tayda şol yakı kandidatı bunun varadının dağıtılmalı. Şonu Türkmenistan'ın içinin önünde bugün üçüncü edip şonu teyzeden bir yolda yürütmek varlar ki meselesini şonu analizini edip şonu proyektinin büyüp şu arada men nime gördüm disertasiya Milli Mativ'de Milli Mativ'de İnstitut Vaskini olmaz. Leningrad'daki sorun filiali var nime Gargala'da. Ona şu Leningrad'dan üç konudan bir Daşkent'ten gelip yeni yerlerden gelip katnaştılar. Ben gördüm şu vakta şu İnstitut Ekonomika'da kandidatlık derecesini aldım. Ama inni şu hatları öğrenip tamam bu bizneslerin köp yıllar işlerinde bizneslerinden bahsediyor. Üyelaştıkları mini fabrik kurduk 9. radyoda kandidat fabrik. O işledip halk bilen men öğren aramı sınışık değil. İşlerinde. Öğren sınışık aramı değil. Şonu meni boşadan onunla antür ne yaşadım arda gol çekiptir neme kabinet ministri şun bizim direktörümü bir yerine dolap verindi. Yani son bana aitlarını son ispirden getirdiler. Buna bir ikinci dedim şu beni bakanlarına sen şunu alayım avadu kulüflerin buluşuşan kenin alt kulüflerin işleşen kenin gibi pastalarda yok yani. Onu da ben şu zımnanın içinde de şu bir siyaset bizimki şu adamları üntün çekmek ve şunları bir ne motor şu fabriği ütüş yağlı şu yerdaki bir adamla anından ütüş girdi. Ama şu bir adamları vatana kulluğa deryalı ya da bir vatanlar ütleşip bir kâda yemelere katnaşar yâlı proyektlere şeydip şu anla bir mimar var ya da bir siyaset diyerlerini şunu da ona bir de koşulun adam köp oluyor yemeğin namının içinde bir şeydip şu Türkmen hareketinin nemesini hareketini şu tadan başladı. Şu atlan hemmesini birleştirebildi. Şu
Şoň netijesini hem bolmaly. Şoň netijesi Türkmen Halk Respublikasy bolmaly. Men onu ýöneýärem, aýdamak meniň içine geçdi bolardy. Minnettar. Hindistanda tesirçilerinin komentaryalarına teredip sorular we jogaplar jemläýär onu. İrland mirasy salam watandaşlar döwletaga geçýärşi diýe salam garajogan türkmen. Assalamu alaykum gadyrdan ilişler Ak Muhammed ağa. Döwlet samansyňyz hemme dogan dileriniz owadatlaryňa kabul bolsun diýe haza bolsaýda Mister Ahmet Tipberi diktaturaň ömrü 45-50 ýyl. Olmy tarapdan subut edilen taryhda hiç biri şondan uzak bolmandyr diýe. Kelam bul uruşda Russiýa üstün çykmasa bul diktatura NATO el bermeli bolarmy diýe. Evet, orta üstün çıksa mı? Çykmasa diýe. Üstün çykmadyk ýagdaýynda diýe, onda bu diktatura diýe NATO el gowşurmaly bolarmy diýe. Yok. NATO tarapy ýykylmaly bolarmy diýe. NATO tarapy ýykylmaly seýätlemediňde häzirki şu demeň arasyndaky dartgynlyk Ukraina bilen Russiýa arasyndaky dartgynlyk nämen götürýär? Belli bir halklar var da, mesela Türkiye halklar. Onlar Türkiye halklar, bu Müslümanlar. Şular başka hiç kime yıkılmak ya inanmak mümkün mü? Müslümanın doğru Müslümanlık biliyor. Onun Türk mi hem Özbek mi hem ben bırakın. Özbek'im Türk benim Türk hem ben biz Türk'üm hem yazı. Dalaklarım hem yazı. Şurada bize neymiş o siyasetçilerin adına beni öz budaklarım ben proyektini 12 yıl bundan oluyor projekt uğradık. Yıkılmak var adı mesele yok. NATO tarafı yıkılmak var. Yok. Bir yerde güdüşken mesele birleşmek var. Şu orta deriz bu kolay. Türkiye bu şu an. İnanmanla ekonomik sayı. Ve önemli blok. Yoldaşta önemli blok. NATO'da değil. Yoldaşta önemli blok. Yani o da Türkiye ile birleşlerinde Türkiye NATO'nun içinde oldu. Bolsun. Bizim esasy geçecek işimiz şu bizim içinde gelip bombalanmasınlar. Bizim ordumuz korutun, halkımız korutun, etsin ve ekonomik integrasyon olsun arama. Pekdasın ama o urşup ekonomik integrasyon yok. Yani yıkılıp gidip oturuyor. Şunu düşünüp başladı adamlar. Yani düşündüler şunu. Yürüp gidip oturuyor. Onun adamın esir oldu. Bir taraftan diye. Yani benim fikrimce şimdi kim NATO öldürüp veriyor mi? Sen esirlerini ya diktatörler öldürüp veriyor. Niştada şu hakikate taraf yıkılmalı oluyor. NATO'da değil hakikat taraf. Hakikatin tarafında kim var? Şu taraf yıkılmalı oluyor. Benim fikrimce. Minnettar. Ramazanjyma hormatly Ak Muhammed ağa ulu bir millet we jemgyýeti kahar gadaba mindirip hapa paýyş we ýalan söz bilen döwleti dolandyryp bolarmy diýip soraýar. Yok. Doğru edeceğim. Olmaz. Arsan Muradow salam diýe salam Arsan. Kelam Ahmet dogrudur. Şonça ýylyň zyýanym 150 ýyl bardyr, belki köpdürem diýe. Garajogan türkmen bu zatlar halk awaran saýgarmagy başarýança dowam eder. Gynansak da häzir köpçülik ýalan propagandaň pidasy bolup otyr. Ýurdun içinde hakykat ýasatçy ýok. Sistema nadanlyň üstünde gurulýar diýe. Ramazanjyma ýogsa bu edilýän işler kürsü dawatymy ýa-da milleti gulçulukdan guturup olary azatlyga çykarmakmy? Ýa-da gorky imperatorlygynyň taslamasyny gaýtadan
düzeltmek mi ka aga diýip soraýar. Mister Ahmet kelam ziyany ölçegsiz diýär. Ol 150 ýyllar oň diýär, ziyany ölçegsiz diýär. Garajoglan türkmen her kim şahsy bähbidini özüni pikir etmän, erteki gün üçin göreşe goşulmaly. Beýle dowam etse, geljek nesilleriň has beter ýagdaýa düşýäni düşünmeli. Daşardakylaram ýuwaşça hasrat bilen ýok bolup gider diýär. Kelam dogry garajoglan halkyň düşünmäne, pikir etmek üçin gün gözarany kowlaşmaly. Almy media tarapdan bizde ikisi de ýok. Halk gün üçin oýlanşyp, gün görüp bilenok. Soň nirden bolsun başga zat diýär. Kelam diktatura öz güýjüni saklamak üçin iki ýol bilen, alymsızlyk bilen we ýene biri din bilen ýalňyş agitasiýa bilen diýär. Garajoglan türkmen $300-400 aýlyk alýan migrant eýen biperwaýlygyň pidasy. Ol syýasata goşulmaýar. Emma düşünok, syýasata goşulmasaň da ol seniň şahsy durmuşyňa goşulýar. Sen syýasata goşulman bilýärmi? Syýasat sen öz şahsy durmuşyňa goşulýar diýär. Bu dogry ýa, sen goşulmagyň o syýasat goşulýar. Dogry. Gaty dogry. Beýle dowam etmek gaty gödök ýalňyş diýär. Tawur Arslan Muradow diktaturany ýeňjek bolsaň, şolaň edýän zatlarynyň tersini etmeli. Alymsyz bolsa alym bermeli. Din bolsa dini dogry düşündirmeli. Galaksi, salam aleykum döwleda watandaşlar, hoş gördük, işiniz ileri, sağ ol, bileýär kızın minnettar. Galaksi, kelam, ol şahıslar özünü tanayan şahıslar. Onun üçin goşulmaýarlar. Biz watanyň ogly diýerler. $400 alanlar biz bolsa häli özümiziň kimdigimizi tanaman, ol soraga jogap berip bilmeýän ýörsi. Halkyň içinden näme? Hiç yeri filtresiz, hiç yeri senzurasız göndereli otur. Garajoglan türkmen, halkyň aladyny etjek döwlet gurulsa, hiç bir watandaşyň ýurtdaşyna gulçuluk etmeginiň geregi ýok. Dogry. Çäresiz alan hassalar, wepat bolup, ýat illerde galyanlara ýüregim agyrýar. Her bir zadyň çeni bardyr ady. Garajoglan türkmen dowam edýär. Türkmenistan üçin hiç kimin gereginiň ýokdugyny rejim telim gerek subut etdi. Ýöne şonda da olardan bir üýtgeçikligi garaşamak. Garaşmak diýär, şonda da ýöne şonda da olardan bir üýtgeçikligi garaşmak nadanlyk. Adamlar gözüňizi açyň, biperwaýlygy goýun, ertirki güni pikir ediň diýär. Garajoglan türkmen dowam edýär. Her bir watandaş öz hak-hukuky üçin ýa-da geljek üçin biderek zatlara üns bermän, öz üstünlüğü işläp, hakykatyň hatyrasyna bir ädim ädip bilse, bu öz netijesini derrüw berer. Muňa her kim özü şaýat bolar diýär. Garajoglan dowam edýär. Mäti köýsü aýnany kim alsa, alsyn he. Sen şol ertekiler dünýäsinden ýürüýte gelene meňzeýän illeş peýdaňdan geçen ziyanyň degmesini ýönediýär. Häli biri bir şolar ýalakay görüklük duýgularyny saklap bilmän bir zatlar ýalypdyr, men onu aýryp goýberdim. Wagt ýitirmäge gerek ýok. Garajoglan türkmen, onsoňam erteki aýdýan kanallaryň tomoşaçysy köp bolýar. Gaty dogry. Sebäbi sen ýalylar garany saýarmak üçin beýnisine agram bermek isleýänler köp. Şoň üçin hem diktator rejim aýakda durdy diýär. Siz ýalylar üçin, siz ýalylaryň kömegi bilen durdy diktatorlyk rejimler diýär. Garajoglan türkmen, Türkmenistan bu dolanlyk sistemasy bilen islenip global güýçler üçin
ýagly olja bolmagyna galýar. Siýasatyň ýoklugy üçin olar arkaýyn, bu nadan sistemaly öz bähbidi üçin arkaýyn ulanardy. Bugünkü tekserden komentarlarymyz aksonda bolýar. Soňky söz sizde. Indi studiýa çağırmagy köp bolundy. Awştada açıkladım sol nähili bolsa halk oýanmasyn halkyň öňüne çykyp lider boljak adam onu 5 adım dinledim, onu 10 adım dinledim, tapawdy. Hakyky durmuş bir internetden ya bu taýdaky prosmotr däl. O prosmotr däl. O sen ýerde oturanyň kimligiňi Washington'da tanýarlar, Tokyo'da da tanýarlar, Moskwa'da da tanýarlar, Pekin'de de tanýarlar da. O taýda olar meňden YouTube'un prezidentlerini bilýärler, premierler kimlerden başarmazlar. Ýöne biz şu halkyň içinde işledik, halkyň içinden geçip gaýtdyk. Indi şuňlary gelip oturup Allah'ın beren ýoly, Allah'ın beren taýyry zamanlaryň diýer çykdyk, gözüňe giýildi, şury adam doktuk şahyr bolup çykdyk o taýdan ýa-şerdatlar ýa-da romanlar, telim romanlar ýa-da türkmenler we arda poemalar ýa-da aýdymlar dedi, bu saatlar dedi. Zatlaryň anlatyna bardak batyr diýen men şu zatlaryň himmetini şu Türkmenistan'ın ýagdaýyny ütletmek üçin we Türkmenistan şu ýa-da halk respublikasyny döretmek üçin şoňa bahs edýän şu halkda bir duýgu döresin diýenler. Şu mantumulun aýdyp geçen zatlaryň köpsi edilmedi näçe ýylda. Şu zatlaryň etjek bolsak biz etmelidir şu. Şu açyň wagty. En soňky derejesi şol Serdar. Şu ýakardan gaçyp gelýän kometa beýleki galaktikadan şu ýere geçip diýmese ýa diýmese şu inersiýa bolsa gaçyp gidýär da. Diktaturda şu inersiýa bilen ýetişik derejesi en soňky derejesi gaçylmaly, ýykylmaly şu Serdar. Inni bu tordy mesele. Haýty bu näme gelýär? Ýöne şu taýda şu Türkmen hereketiniň aktivistlerine, Türkmen hereketine koşulýan ama beýleki alanýan we Türkmenistan'yň içinde bizi dinleýän köp şolara ýüzlenmek isleýän şu wagtga aýdyp geçen zatlanmadan hemmetini ýetmek üçin bizim hemmämiz birleşmemiz gerek. Ama gerek ýok erti köşe çykyp gurulamak. Ýöne siz bilik bolun. Şunu biz yetmeli siz bilen bile. Yaşlılar, tecrübeliler. Ama spesialistler. Siz bizim aramızda. Siz biz tanıyanız, biz siz vardı bilen. Düşünün hemen şu birleşik şu işi etmek için neymiş etmek biz burla yaptırmalı. Biz burlarız. Biz aydarız. Yani sizin bir tarafımızdan tayyar olun. Kötü savunun bu Türkmen'in geleceği yani hemen diyecek. Siz bir etmesek ya ol etmesek kim estinmeli? Ya yankıyalayıp samakırlap bir önlere oydak yine de 100 yıllarca Türkmenistan bilir. Yine de şu içine karşı. Şunun için şu fırsat değildi. Yol verdi. Türkmen'in mümkünçülük var. Ve bize anlayanlar. İçinde de taşınlar. Biz bunu yerine getiririz. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Aklımı da yine o şutayda Arslan Muradov her bir adamı döwleti dolanyp biler ýa derejäge ýetirmeli. Bolmasa ýa gaýtda ýene şol zat ýene bolmasa şol zat gaýtalanyp durýar ýa gaýtyp diýende. Dogry. Dogry. Arslan köp sowul Garajoglan we beýleki adamy agdap ýetişmediňmi? Hemme alp barjylamy şu Türkmenin kanalyna däwe öwürdiler. Komentarçylar alyp barýar goýnýanlary. Sag bolsunlar, ömrüňiz zok bolsun, eliniz ýüzüňiz dert görmesin. Seriden tomoşaçylar gözüňiziň nury öçmesin. Köp sag bolun, ýurdun içinden daşynyň esasy köp tomoşaçymyz Türkiýe döwletinden ikinji ýerde durýan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, üçünji ýerde Türkmenistan durýan. Tomoşaçylarymyzyň 12% bizim Türkmenistan'dan. Bu
6% olup başlady, soň 8%'e çykdy, soň 10'a çykdy, häzir 12%. Türkmenistan. Şoň üçin tomoşaçylar köp sag bolun. Türkmen hereketiň, Birleşen Türkmen Halk Frontunyň Türkmenin kanalyny ýydarlap durun, gollap durun, edilýän gurrunlary, hakykatlary ýaýradyp durun. Hawa mübarek orada aýyna ähli edýän dilegleriniz, ähli obadatlaryňyz hemmeti Allahyň ýanyna kabul bolsun. Ötün geçenleriňiziň hemmesini Allah jan iman baýlygyny bersin. Garajoglunyň bir soňky sekundda gelen ştaýda kommentariýasy bar. Şuňky ýagdaýda islendik wagt ýurdumuzy ele almak. Ýagty geljek üçin göröşü ayaga almaly, pursat dörep biler. İstenlik bolsa dörep biler diýen. Hakikaten. Hüşgär bolun, taýýar bolun. Baryňyzyň baryňyza şükür diýen. Gaty dogry, köp sag bolun mehmanlygyňyz. Ýeneki efirde uşgamda senni. Aklımda da hatalar yaptım. Köp sağ olun. Toyda görüşelim mehmanlygyňyz. Karajoğlan, aklımda da dönüp köp sağ olun. Halk rehberliği işlerine rovaç olun. Hemmemiz bile yapkasın. Hemmemiz bile işleşeyek. Hemmemiz bile görüşeyek. Halkı ruhlandırmalı. Ruhtan düşmeler. Ekranın önüne den, ekranın arkasında katı köp işler ediliyor. Şuňa bilen şol işler, doşuzluklar, ýygnaklar, Türkmenin ykbaly, Türkmeni tanıtmak, Türkmenin ykbaly bilen alaşykly iş aladalar diýip gijirak galyp berline mugly ýer bolan soň berde de ansatlar isleýänler bolup bolany doşuzluklar, ýygnaklar, Muhammedaň işleri, aladalary, doşuzluklar köpeçek bilýär. Tema anlatça hemmedat bir-birinden wajyp, hemmedat her pursat, her sekund Türkmen üçin gaty ulaşmaýty eýe, şoň üçin her pursatdan peýdalanjak bolýar Türkmen üçin. Şoň üçin aýtlaşma, görüşe, öňürjülükli, bereketli işlerimiz dowam edýär, hiç wagt ruhdan düşme. Hemmedat ekranyň aýda oturmalar, netip bolsa wagt gelende hemmesini görürsiňiz. Allah jan ýol berse. Şuňky gün ýaýlymyz, şundan ibaret mehmanlygyňyz. Ýeneki efir duşuplarymyza çenli köp sag bolun diýjek. Ýöne Garajoglan ýene bir zat ýazdy. Front maksat ýeke we mukaddesdir diýe. Galaksy orsiýet perdäniň aňyrsyndaky maksadyny amala aşyrjakdygyna hiç hili şüphe ýok. Şu sözümi ýatdan çykarmagy diýer. Dogry. Bilen öyle düşünce dersiniz. Ne dip bolsa. Ondan mehmanlygyňyz Türkmenistana täsir edýän güýçler we diktatorlaryň ömrü temasyna Türkmen hereketi adly Birleşen Türkmen Halk Frontunyň öň başçysy öňkü syýasat tutsa ykdysadyýat ilmlarynyň kandidaty doktor Akmuhammed Baýhan bilen geçiren söhbetleşmemiz şunun bilen tamamlanýar. Ýeneki söhbetleşiklerimizde, gepleşiklerimizde, programmalarymyzda çenli sag bolun. Usta ýene orada bildirjek şol geçen gerekki oradalyk aýdym sanly gepleşikde dutaryň sesi gowy bolmandyr. Şol sesleri täzeden işläp netip bolsa täzeden ýaz edip şo ýerli goýjak. Şondan şu wagtdan men aýdaýyn. Sebäbi köp adam dinläp bilmedik, gowy bolmady, köp ýerler gowy eşdilmedi, göňüne jaý däl diýenden şoň üçin şo sahablary, aýdymlary hemmesini ýerlerine gowy ýokary hilli görnüşde goýar, ondan arkaýyn bolun. Ýeneki duşuplarymyzda sende köp sag bolun, Allah ýarynyz bolsun, gejäňiz rahat bolsun.